gündüz gece var. Haldeyim gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda Aynı zamanda iki kapı bir handa gidiyorum. gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece var. İki kapı bir handa Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. düşünürse de ince uzak gözükür görünce yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yol bir dakika miktarınca gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel şu ya ya bir düşmek için menzile Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. yetişmek için menzile. Selamun aleyküm adamlar, hoş geldiniz. Yarın haberler iyileşti. Söyleseniz hikayesiniz. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda, iki kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum, kalma sebep arıyorum, gidenleri hep görüyorum, gidiyorum gündüz gece. 49 yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde, gidiyorum gündüz gece. Düşünülürse derince, uzak gözükür görünce, yol bir dakika miktarınca, gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, kâh ağlaya kâh idile. Yetişmek için menzile, gidiyorum gündüz gece.
I tak, posłuchaliśmy wiersz od Aşık Veysel'a. Gidiyorum gündüz gece to idę ja i dzień i noc bezprzestanno. I kiedy śpi też idzie. Że wiem, że jak urodziłem się już idę na swoich dwóch nogach i widzę jak ludzi nikt nie zostaje, uchodzi ode mnie albo w inny kraj, tam przychodzi o śmierci, na pewno tam takie myśli przychodzi, że też coś zmierają, no ja idę. No i dlaczego, że my idziemy? I jak poznaliśmy w Polsce, jak jest naród polski w oczach Serdara Chodżenepesła, migranta, uchodźca z Turcji, na przykład z Turkmenistanu, z Azji Środkowej, że w moich glazach Polska jest taki dobry kraj, że za bardzo dużo ludzi jest, którzy mówią, nie ma różnicy jakiej widności, jakiej religijności, jakiego życia, jakiego stylu. Wszystkie w końcu mówią, że co powinniśmy zrobić w tym życiu. Jest taka odpowiedź u narodu polskiego, że kiedy jeździłem autokarem cały rok tutaj samochodem po Polsce, to dużo miałem takich pytań i zawsze odpowiadaliśmy, powinniśmy tworzyć dobro i powiem wam jedno, że to powinniśmy stworzyć dobro, to najpierw zobaczyłem to 4 lipcu protesty, mityngi Solidarności w Polsce, gdzie były takie plakaty, ty masz my mamy ulicę, albo coś tam jeszcze, nie będziemy przechodzić po temat polityczny, że chcę mówić, że październik pokazał też do Polski bardzo dobry początek, że kiedy przyszedł czas wybierać tylko jest zło, że wybierali najmniejszy, który przyniesie najmniejsze zło, żeby Polska została w kraju jednym Solidarności i dobra. Teraz mamy nadzieję, że ta polska solidarność pójdzie po światu. Zobaczyłem, że Polacy naprawdę jest ludzi bardzo solidarni, mili. Nie ma różnicy jakiej narodowości, to będzie Polak, czy to będzie Żyd, czy to będzie jakiś, nie wiem, innej narodowości. Już widzimy, że w Unii Europejskiej nie ma tego problemu. O narodowości już nie chodzi. Widzimy o tym, że chcemy powiedzieć i naszym grażdanom Turkmenistanu też, żeby oni też o tym wiedzieli, że życie jest jedno. Urodziliśmy, każdy mamy swój identyfikator na palcu, albo numer paszportu, albo coś jeszcze. No wiemy, że nikt nie zostaje, wszyscy przychodzimy i uchodzimy. I powinniśmy tworzyć dobro. I jest taki czas przed nową erą, kiedy ludzie, którzy myśleno, z myślami mogą zebrać się jeden raz i myśleć tylko o jednym, żeby był pokój światu, nie pokój rządził światem, nie było żadnego świata, to na pewno dobro должно powiedzieć w tej chwili. I jak zaczęliśmy po polsku, bardzo dziękuję, że wysłuchali mój taki straszny polski. Mam nadzieję, że będziecie pisać odpowiedzi albo wiadomości. Wystawię to w YouTube też u siebie na kanale. Mam taki kanał YouTube Murali Garagumly nazywa się. Ale mogę wystawić linka na Facebooku, gdzie jestem Serdar Chodżenepesł, albo na samym imię radio. I bardzo dziękuję i teraz chcę przejść do wiersza na turkmenskim i jak mam słuchaczy i oglądających na YouTube, prosić mnie tam trochę pomówić po turkmensku, to zaczynamy mówić po turkmensku, no dla tego najpierw dajemy taki wiersz o marzeniach. Ken Abdullah, Hatun Kirukic. Bu yerde dururda ahlak taraf. Yaxşılığa bakan var ya, aydındır. Gelir bundan bir hat olur. Arman, munida durumunda. Gen görürler. Göktün için ağrım bir kim bir cahit mi de diğerleri vatan. Şeyle dururlar, onun yarım gözler takmalı o karanlığa.
Arman, bunu ya görürüm. Dine öz yerine geçirdiği kıma, manafik ornuna otururdan, adamın bir sözü, bir yüzü olup, şeyde olacağına anlayan yönü, Arman, bunu ya görürüm. Beğende pek değil, peklik sayılır. Görüklük değil ama görülür ayıp. Adam adalığın küçültecek olmalı. Yediren planmış değil. Arman dünya görülür. Yatama yani resimle yatama doğukluk yalan hatalı. Anan yarın devin hana taşlanır. Kül kopayıvetilen kül mahal. Arman dünya görülür. Baş düşer, ya çıkarışındaki ya, patrak boluklar erikler güller. Mahmut Suda mingrek duran soğuluğun, kel eller degen kitabın eller. Arman, dünya görülür. Köçemizde düğünü doğran beyza, köçemizden gelin olup geçenine, anan yarın, bet değerleti ağır olup, ketirinden bilin yani içinde. Arman dünya görülür. Demir boyu, yönü tahta değişikliği, erkek olsa ayağından ayağı. Eğer demir oturup erkekler, öğrünün yumurta kayıngiyeni ayağı. Arman dünya görülür. Ruhur düşür ayağı. Yöne böyle iyiler, yakmadan derdi. Biten yerine de bulun kadarı, bulun bitimde de bilinen elde, Arman, bu dünya görülür. Bardzo dziękuję. I jeszcze raz odpowiadam o tym wierszu. To jest wiersz pisarza, poeta Wiada Nazara Hudaj-Nazarowa, który żył ponad 70-80 lat temu, który był bardzo dobrym poetą, znanym, pisał dobre wiersze o życiu, o ludziach, o miłości. I teraz w tym wierszu my teraz słyszeliśmy, że on pisze taki, że wierzę, że kiedyś źle zgasnie świat, to zginie, nie będzie źle. Nie będziemy szukać, kto gdzieś źle robi i nie możemy znaleźć tego. I to człowiek, to może jego marzenie, czyli może on to widział kiedyś w swojej chwili, że kiedyś to będzie, że dożyje, czyli nie dożyje, no wierzę, że będzie lepiej i lepiej, że będzie pokój światu i wszyscy ludzie będą tworzyć miłość. I bardzo dziękuję, że jeszcze posłuchali i przechodzimy na język turkmeński. Aziz Türkmenistanlılar, aziz dostlar, selamu aleyküm, yeni bir gelip hoş geldiniz efirimize. Polyak diline gürlemeli olduk sebebi Polyakların bizi dinlemeli, düşünmeli, yurdumuzun yağdığını bilmeli. Biz şolara da hükmeni suratta aytmalı sebebi bugünkü gününe Polşa'da görev oturan lazım, inbarkisime sayılayım. Dünya yüzüne özünün edara kuramalarına biz Polşa halkı şunça yılların devamında dünya yüzündeki her zulümü gördük. Zulümün yervedini gördük. 1941-45 arasında milyonlarca adamların yakılıp öldürenlerini gördük. Şunun için hem bizim Polşa'mızda antisemitizm yoktur, İslamofobiya da yoktur. Bizim Polşa'mızda insanlık vardır. Bizim Polşa'mızda insanlığa hormat, sevgi, hormat, bireye hormat, azıbirlik, birlik vardır diye. Şunun için edicileşler biz hem şundan özümüzü almalı, çıkarmalı, tapmalı ve şol ağzı birliğe gelmeli sebebi bizim dinimiz hem şonu buyuruyor. Allah Teala da şonu buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Demokratiya dikkatir koyan kanunlarım hem şonu buyuruyor. Türkmenistan'ın konstitusiyası olsun, beydeki yurtların konstitusiyası olsun. Bunlar bizim hem adı bunlara şahıp görkezdirler. Ve bugünkü gününe ezilleşler şeyle bir zat da bizim Türkmen halkımız, bizim Türkmenistan'ın halkı, belki dünyanın adını zadıdır. Sinav'dan geçirdiler. Biz hemmemiz Sinav'da bu dünyada.
Memnun Sina'da yaka başlap bolan milletler bolup görmediniz mi diye Allah Teala geçen kavimleri anladığı Kur'an-ı Kerim'de Ad kavmini getiriyor, Semud kavmini getiriyor. Görmediniz mi atalarınız näme oldu Allah Teala karşı gittiler de güýçlüdiler. Sizden hem güýçlüdiler. Ya dağların içinden jaý öýüp ýaşap bilýärdiler, hedeler. Hemme da şolarda da bardy diye. Yani şolara özlerini ulumsulattılar. Firavun'a benzettiler. Firavun boldu insanky ýok edilen. Indi bu günde näme bu dünýäde Firavun'a elçik bolan Firavun'a berilmeýär bu dünýä. Firavun'a berilmeýär. Dünýäniň mirasçylary Allah Teala'nın has ve salih kullarıdır diýip Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Allah'a dinine ve Kur'an-ı Kerim'e, İslam'a, şeriata has salih kullar, yani iyilik yapyan kullar, ak yürekli kullar, o halis Allah kullar sever. İslam demek, biz İslam diyen vakti dine Kur'an-ı Kerim getiriyor. Eğer İslam dine Kur'an-ı Kerim'dendir. İslam baştan beri var, İbrahim Aleyhisselam'dan beri var ve İbrahim Aleyhisselam'dan beri var. Ol hem on buyruğunu İslam getirip yaşadı. Musa Aleyhisselam hem İslam bilen gelip Tevratları, şeriatları Tevrat boldy. İsa Aleyhisselam'ın hem İncil'i Hristiyanların şeriatı boldy. Kur'an-ı Kerim hem dünýäge şeriat bolup geldi. Dünýä adamzadyna soňky din, kämil din, hak din. Demeli ilişkiler yine de şeyle beraber seyrediyoruz. Dindar adamları var, dinçi adamları var, dini ulanyanlar var. Şu vaat barada gülüm etme. Şu vaat barada ne diyeyim bendeden sorap bilecek sorular var. Bendeden sorap bilmeyecek sorular var. Mesela kavra girenimizde münker ve nekir melekler, perişteler gelýär soragy tutýar. Rabbin kim? Peygamberin kim? Nebin kim? Kitabın haýsy? Şuna soralýar. Onun için mezilleşler ondan soralýar. Garas. Mümin adam kalbynda mümin bolmaly. Bundan ýan bolmaly. Birine yamanlyk islemeýän bolmaly. Dine gowlu isleýän adam bolmaly. Kim näme diýse şo diýsin. Allah jana şükür 2020-nji ýylyň mart aýynda, aprel aýynda şol ýigitleri gömmelip bir ýeri eýsiz galmasyn, şolaryň bir atlary dursun, tohum tiýji ýitirmesin diýip goýulanymyzda biz gördük ki gaýta hökümet bize garşy bolar bolmaz hereketler etip başlady. Yani biz o zatlar barada pikiremedeme de käbirlere ýa internetde ana Türkmenistanlar teröristler bilen iş salyp böredip ýazyp başladylar, tökmede atyp başladylar. Az gepin gyrkasy adamlar mesele odar, o günleri hemmemiz gowy bilýär. Ýakynlyk güni ýakyndyr, agzybirlik we jebislik güni ýakyndyr inşallah. Allahdan dilegde bolalım. Allahümme eşkili zalimine bil zalimin ve ekrizne min beynekim salimin. Allah'ın zalimlerle uğraştır, bize arasında sağaman çıkar diyen dilek duamızı okap duralım. Allah Teala bizi yakında birleştirecektir inşallah. Elbette ki yurdun içinde ve dünyada parahatçılık, ağzı birlik nasip olsa hök buraması olacaktır inşallah. İlleşler ağzı birlik, bereketlik uğurma ve şu tayda gelecekki goşkudanın Baba Murat Handanov'tan dinleri tanımal başlığımızdan. Adamlar korkarlar yaman göllerden, hani ise şu yakşı
O eğildeşlerine gördük. Adırım işçimiz yani. Eğildeşler. Nişin Arap var yakında. Kronika Türkmenistan'da neme gördük, haber gördük. Yakınlarda, şu gün haberlerden biri. Türkmenistan'da okuvchilaryň, studentlaryň telefonlaryny barlaýarlar, näde diýerler. Doğru habar ýöne bu habar bugünkü habar däl, bu Türkmenistan'da ýyllardan bäri bar, näçe ýyldan bäri bar adamlar prosta alýarlar, gorkuzýarlar, telefonu barlaýarlar. Edildeşler. Onu bilin. Türkmenistan'ın konstitusiýasyna laýyklykda 3-nji maddasynda, başa 4-nji maddasynda wagtda hükmetden her bir raýat eldegirilmesizdir ve ol raýatyň şahsy durmuşy hem eldegirilmesizdir diýmegiň özü polisiýanyň ýa-da KGB-nyň ýa-da başga prokuratura ýa-da başga bir hökümet işgäriniň gelip dokumentini ber, telefonuny ber diýip talap etmäne haky ýokdur. Şuatlary bilin. Soňky döwürlerde gelýän habarlardan Hudaýa şükür alýan habarymyza görä daýhanlaryň arasynda o ýerlerde adamlar aýam gelen daýhanlar gaz edaren işgäri bolsun, tog edaren işgäri bolsun, bulardan pul töletjek bolsalar gaz üçin beýleki üçin o adamlary o haýy kanuny esasında sen bunu alýan adyny, familiýany, danysyny, emadadyny belläp şeýdi buradýar. Aslında şolam näde dogry? Aslında şolam näde dogry welin siziň ýanyňyza şol nemäni getirenen adam gatnadamlaryny görýärler. Aslında şu blankalar şu iki esse bolmaly. Şu blankalar rahatlary emadady, peçatly, rahatly, original. Hatta şonu öňürp bize başlygyny öýle kabul edip almaly şonu. Özüniň şu edaraň başlygy şol. Beter jogapkärçiligi güýçli bolar ýa-da kimiň alandygy belli bolar ýa-da. Ýa-da onu hem etmeliler. Garat kanuny öwrenýäniňiz gowy, ýene konstitusiýada bilinki siziň telefonuňyzy, ýazma defteriňizi, öýüňizi ýa-da başga bir ýeriňizi ýa-da köçede barýarkan üstü başyňyzy hiç kimiň barlamagyna haky ýok, hiç bir sebäp bolmaksy. Muny üçin eger polisiýa işgäri muny etse, prokurora arz ýazyp berdiňiz, prokuror muňa çäre bolar.
komitede prokurora yatıp bersen, prokuror buna çağırır. Kanun boyunca prokuraturanın ediyen iş ol. Prokuror nähili işleýär, onam görmeli we bugünkü günde ildeşler do oturandan ýene-de ýygyna geljek we täze bir başga adetçeli Emin Rasen'den dinläli her zaman kıyalıp Türkmenler barada näme etmeli Türkmenler? Nähili bolup ýa Türkmenler we nämäni goýmaly Türkmenler? Oňa adamyň ady hedef diýär bizde. Başlaýar. Başlandı oldum mahkara, yüzleri indi kapkara, çekilip men kaptala, dinlemedim bakmara, güler değerli deyip, diyen yoktu tuveleme, aysa çilim arabuladıp, verer güler gülemele, elimde görse bunu yan, elim bulur diğer yan, atamıydı of çekip, diyerdi boş geliyen. Tanıştım delillenip, kırak durup digir gelip, düşmekten deyıllanıp, özüm bile kırlenip, özümden soradım, git yenimin nire. Näme boldy birden, degdi elim şiire, dibimin oldu men kürekdi taşa alım, beýle gitti yanar gider zanım tempalım. Asık gözüme yatıpmışım, oyandım tekinip, näme şüýüm gelmeýi, borçlu benzitirmini, sebebi näme Türkmenler köpleydi kärige, aslılımlı sebebini men diýäýin, kärige, söýläýin ben sana, birleýdi teriyek, ikileýdi bakayım sınıf gözetme çün gezmek, üçleyin gidip koyun ekmek Hudayın bennetine, dörtleyin gidip tağa bana el götürdü ennesine, beşleyin gidip ruh bayram medine gö, hekmet kaybısı garip ayrı iğne gö, gözüm aldı kâriye var olup kula, taşıyaman giyme gözüne dikip tula, yatan yeri yastı yadıma düştü medre, iğnemin yapımı koptu geçti günü horenti, Türkmen altı şahadet ederdi iğnen ben öldü. Kadri yoktu ölüm kapkola sarı köpüldü. Näçe bakşı pervanla, näçe gidikler suanla, näçe kıyafet soğanla şekildi tüsler. Sebebi de balans yok, hem bozdan hem boran, yıkılsam da yoktur bir sağlımı soğan. Olsa dinle dostum, bu göklerden nasihat, değerli söylerim, dinleyecek hakikat. Gördüm gel yada, üyükler bol terde, kırlayıp kafa düşür, elinde bir kerde. Hayrattır heykeli derdinde, oğur, anladan mı peyniri derdinde, oğur, yarım sımık keyfine derdinde, oğur, mesmulma keyfine derdinde, oğur, hayrattır heykeli derdinde, oğur, anladan mı peyniri derdinde, oğur, yarım sımık keyfine derdinde, oğur, mesmulma keyfine derdinde, oğur, meslikten ben hoş gel, hoşluktan memmet, sağlıkı bol etmene Allah sandır bes. Ölüp gelini kıkır ayla etmeyi tarım kır, dağlarına eyle şükür, boyu böyle kır, böyle eyle uğurman, yeni vakit olma, emmem dostumum, özümüzü orta, damarda kan kaynatam, kaykandır bolarsan, eğer olsa bayla, kerpişten bolarından, yani işler, aklan bol sırlar. Yabasan şök olursa arslan bozdarlar, yet maksadı sapıp günlemişim. Arzatı bir yere değmen pehlivan pişik. Egen yolda yıkılsam, yıkılanla sinsi. Yatıyor ölme, yeten alar sinsi. Eder bize iftihar, komşu gelen neslimiz. Hak yolda ezip alıp bayıma kesimiz. Türkmen serradım, tırtadım, kesmen gitmen feryadım. Artık resmekten şadım, yadlardan sıkmar adım. Yurdumuzda kuruysun bakımsılık, amin. Yurdumuzda kuruysun garipsılık, amin. İş köpülük kurmasın kazans, amin. Toy köpülük yınansın asans, amin. Hayrattır heykeli derdinde, oğur, anadan mı peyniri derdinde,
Hava yarımsının keyfine dertede. Hava mesbunun keyfine dertede. Hava bayraktır heykeli dertede. Hava Ankara'nın peykeri dertede. Hava yarımsının keyfine dertede. Hava mesbunun keyfine dertede. Hava Radam demir, yüreğimdir kanır. Eziflere yuka, kanillere karır. Kulüp vakti kulüp, toy çaktı tanız. Bıraktımım çekilmen, uç çaktı parız. Hamsetken yağdamın, kıyametin baksa. Olmanla dilimdenim aşklarla soksa. Kaynağımda tültül, gerçekimde hazır. Bir cegedek dinlerlere düşünmesi ağır. Benim için parçı yok, şah bilen kerayım. Hiç asıl parçı yok, garip bilen payım. Tercihlerin başıma, eğer olsa meramım. Eğer dursam eğri, anlatmam paramım. Toprağımın doğru, eklemen olam. Düşünler, eşekler olam. Kanunların cevheri, coşkuların dodur. Şairler gövheri, yatan olsa turulur. Kadim ölmediğime, hasrattan el çek. Hoş güller, övüller, yapılar yine çempek. Geyler yine haybet bile keyin doğan tepek. Türkmenimizden değil, öğretmeye gerçek. Yuha hey, ne mani? Ellerimi korona var birleşmedin mi? Yurmalıyım mı da hükümüz değil. Hey, öğretim anlamakam, hiç inanmamakam. Eğer dinledik. I teraz odpowiadam, ten wiersz był исполнитель Turkmen Emin Rasen, który urodził się i mieszka w miejscowości turkmeńskiej w kraju irańskim. Taki Turkmen Sahra nazywa się, taki dobry rap zrobił, że w tematu i religijnym i człowiecznym, że mówi, że człowiek, Turkmen, już wstawaj, twój czas, zrób solidarność między sobą, już nie kruszcie między sobą, już bądźcie drużnymi, powinny być już który wiek na miejscu, XXI wiek, ewolucja. I izleyiciler, sağ olun katlaşanlarınız, dinleyenleriniz için Emin Ştay'da yine de devam edecek Polyan i będziemy przedłużać też poezję, to teraz na tureckim języku. Będzie piosenka taka nazywa się Bana dönek demiş itin birisi. To taki żartowo-prawidłowy, taki w politycznym temacie w latach 70., 80., kiedyś w Turcji. Demiş itin birisi, açığın neymiş sor hele hele. Eli çatlamamış arif birisi, sen bizim köylerden geç hele hele. Sen bizim köylerden geç hele hele. Köylüden yanı toprak görmemiş, toprak görmemiş. Viskiden ayrıya dudak sürmemiş, ömür boyu sence bile bulmamış. Beni vuracakmış bak ite hele, beni vuracakmış bak ite hele. Beni vuracakmış bak ite hele. Bir yığın kitabı yığmış önüne, Yığmış önüne, sinek olsa olsa tatlı canına, bir osmasını almış yanına. Taslar gör hele hele, pehlivanlık taslar bak hele hele. Pehlivanlık taslar bak ite hele.
Gitti gözün dağlarda kalan, Maraş'ta kalan, Sivas'ta kalan, Anadolu'da kalan, yiğidim öpücüğün alan, soytardan yiğit olur mu lan? ordu yıkacakmış. Kerhelle helle, ordu Yıkacakmış ker helle helle, ordu yıkacakmış ker helle helle. Aleyküm selam takip. Sağlık mı, yaxşı mı, kovuluk mu? Näme täzelik, näme gep görüň sağlıklar ve işlerden heyecan ayandır, ağlayan benim, sözüme yandır. senden korkan Hayvan, oğlu hayvandır, geldi mahsuni. Mahsuni, vur hele hele, geldi Mahsuni, vur hele hele, geldi Türkmenleri, vur hele hele. Esselamu aleyküm iyileşleriyle birlikte iyi teras Hüseyin Uğurlu yine Türkmenler dinlediler, düşündüler. Trochę odpowiedzi o tym wierszu, to taki lata 60, 70, polityka, taki jest trochę chyba, nie wiem, taki przyciemnienie ludzi, poetów swobodnych, wolnych. I w tej chwili ten poeta odpowiada jakiemuś polityku, nie będziemy mieć jego na imię, na nazwę, że kiedyś już zmarli i ten i drugi. No i to odpowiadało mu, że ty chcesz mnie zabić, tam wyzdali jakiś ukaz, no popróbuj mnie się zabić, jak to będzie, zobaczymy. I naród po prostu nie dał w tej chwili, te lata 70, 80, to Turcy też dużo coś robili, oni też w tej chwili mieli solidarność. No teraz, dlaczego nie mają taką sytuację, nie wiedziano o tym, zobaczymy, co będzie dalej, wcześniej. Teraz chyba idzie w tę stronę, będzie solidarność, będzie demokracja. W tej stronie też i we wszystkich krajach diktatorskich w to wierzymy. I leşler şutayda yine devam edecek indiki koşku bilen 200'lüler bilen ve esası tema yaşayacak. Men bu fikrimde aranmayan, aslında beylemek ne anlamak yapar? 200'lülere ananmayan adamın yaşlı yanında da var. Hava adamların yanında da var. Men onları yigirmeyen evde. Onlar yaşatıyorlar iyilen aferin. Siz düşünün. Şu evinin evde. İş yerine avtobusta, köşede ya da tanışınka bolaytan mihman şeyle adam tek keyfin kezede şeyle adam öz tanıda tutman. Oturuşuna bile gelen dostunun sebep bilen daş çıkarma mehettin, üstünü açıp ona varın kastının işlerle kıymet eder şu hakta. Durmuşta köp dursun 200'den. Şeyle duruşlukta köp tat getirdim. Yöne bulun bari misli egzamin yakşında şey akıllıdır. Indi bu şutayda yaşlılara şey dep akıl yetirdim diye de men bu tayda bu dünyanın yalancılığına Allah Taala'nın hem haklığına şutayda da göz yetirdim deyip bilýär da. Aras eýis Türkmenistanlılar oýandyk Allah'a jana şükür şol esasy güne garaş otyr we o güni hem hemmemizin bilýär hasamlygyny elbetde inşallah ýakyndyr Allah Taala esasy agzybirlik we jebislik bersin halkymyza. Bolany. Her kim öz garaşynda bolýar, elbetde ki biriniň garaşyny ütüp bilen ýöne ýurdun içinde zulmyň arasynda seçmeli bolup duran bolsa seçmeli bilen berili. Ve zulmyň arasynda seçmeliler de öýtüp bol ýitip gitmek hak bu ýer ýüzünden, ýok bolup gitmek hak bu ýer ýüzünden. Agzybirlik bilen we jebislik bilen meseleni çözmeli. Elbetde ki ýurdun içinde hemme bilinýär, Orsiýadyň täsiri nähili bolupdy, Putin'in täsiri nähili bolupdy biziň ýurdumyzyň içinde.
beýleki ýurtlaryň täsirine ähli boldy ýurdun içinde. Bolduran gepler, meselem Koçan gurrumyny aýdaýyna Türkmenistanda bolýan gurrum bilmeýänler üçin Koçan gurrumy diýýär şo gurrum. Eýertägen Putin ana Amerika aýdypdyr. Näme? Eger Amerika Türkmenistana gelip şo taýda paýada geçjek bolsa, demokratiýa etjek bolsa, muzat gowy etjek bolsa, bu knopkany batýan Türkmenistany ýoga diýen daýroz paşoz bilen har ýerden gümün çekken Türkmenleri ýoga diýen diýär. Hala Türkmenleri ýoga diýen diýär. Oğan Türkmenlerinin gadağına stuvati, Iran Türkmenlerinin gadağına stuvati, Türkmenistan Türkmenlerinin gadağına stuvati şeyip korkuzu otildi. Yurdun içinde bunu bilinýärler, ýöne elleşler, musulman da onlar. Biz Allah'a inanalım, biz ağzı verici biz olan günümüz, Putin'in ol erbet planına Allah Teala yol vermez. Yeter ki biz ağzı bir olalım, imanlı olalım. Allah'a inanalım, dinimize sarılalım, ağzı birimize sarılalım. Her kim özünü goramak üçin ýa-da ýanynda aýaly maşgalası bar bolsa şonu goramak üçin çykmaly, özüni gorap başarmaly. Her kim gorap başaramakmy, otur öýünden çykmagy otur. Çünki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam odaşyna mecbur çıkan musulman doganlar bilen birlikde gaýdyp gelenlerine Mekke'de buyurtdyrlar. Biz yurdumuza dolanyp gelýär. Urşmağa çıkmak islesin, urşmağa çıksın, urşmak niyetimiz yok. Yani urşma çıkmadık. Öýünde oturan, hiç saate koşulmadık. Avattır, hiç saat bolmaz. Urşa koşulmadık, hiç saat bolmaz. Karşılık görkezlerinin kellesi alınır. Ağzı bir olanın işi ravat olur, hiç kimin kellesi alınmaz. Hiç saatten bulmaz, ağzı birlikte çöreysik. Mekke şäherine 31. ýanwarda giripdi miladi takvime göre. Ol günem ýakynlaşyp gelýär. Ol Mekke'nin Muzaffer zafary kutly mübarek bolsun. 31. dekabra dogry gelen eken hicri kamary ýylda eger bilýänleriniz bolsa ýatladarsyňyz. Garaz Mekke'nin fethine de girýär. Mekke inşallah Mekke-i Mükerrime Arapların ýurdu. Bizim ýurdumuz Türkmenistanymız, Aşgabatymız, Balkanymız, Krasnovodymız, Marymız, Çärzewimiz, Lewamyz, Balkanymız, Daşozumuz, Taxtamyz, Göreglimiz, Türkmenistan bizinki garagym, bizinki halkynky. Onun için edildeşler şoma seredeliň ağzı birlik bilen jebislik bilen alýar. Şeýle bir döwür barda, erkim erzat diýerin. Birinjiden Allah'dan hiç kaçan umudyňyzy kesmeňdi. Allah size nasıl yoldan yardım edecek bilemezsiniz diye. Allah Teala bendesini benden sebep kılar. Yani rad eder velin bugünkü gününe biz duruz ulum egzamenin ömrüne, misli egzamenin ömrüne yurdumuza alqalmak için yurdumuza erkinlik olsun, yurdumuza paragaçylyk olsun, yurdumuza den hukukluk olsun diýen olsa bugünkü gün şo geldi. Ählimiz için tapawut ýok. Türmede oturmy, o polisiýada işleýärmi, waýennimi, komitetmi, ýene bir ratmy ýok, ministrlikniň işgärimi, häkimliň işgärimi tapawut ýok. Biz yeterince zulm etdik, bizadan zulm etdik geldik gezimizde para bermeň özüniň zulümdigini işan mollalar bizden gizledi. Ana bağışlar köp otuşmalarda rahatlarda oğlumlar, yaşlar bir wagtlar mollalardan soraýdylar. Ay şu arada çiýertade diýersin, hili bolýar hadiýen. Ay çiwer keýp haram diýip aýdýarlar, bu döwler aýdýanlar diýip umydymyz bar. Muňalak soraýan ýaşlarym ýokdur diýip umyd edýär. Sebäplerimize görä soňky döwrüň ýaşlary tüwelimi çim çekmeýär, içkileri ýok, biderek häsiýetleri ýok. Allah'tan ağzı saklasın. Putin bir zat ýaryjak bolsa şu wagtda senli ýarar beýdip maskara bolup görmem. Yo tahir orar bol men sana aýdypdym halkyň arasynda bolup gören gep. Halk bilsin şoňa gurrum bar. Şo biderek gurrumdygyny özüňizem tasdikladyňyz. Biz onu zaten hakikat diýip oturmyz. Halkyň içinde şeýle huşuşlar aýratyp görler, halkyň içinde aldaýarlar. Huşuşyny kim aýradýar Türkmenistanyň içinde? Türkmenistanyň içinde huşuşyny komitet aýradýar. Komitet KGB diýen edara aýradýar. Olan gön ýol başçysy prezident görkezine berseýdi. Prezident görkezine berýär, şu mışmışy ýaýradýar. Nämemiş ýetkinmatlajakmyş. Mışmış ýaýradýarlar Türkmenistanyň ýetkinmatlaýar, hiç kimden ses çykanar. Beýlen ýetkinmatlaýar, hiç kimden ses çykanar. Edil şoram şeýdi şu wagt halky gorkuzy otyrlar. Tahirjan. Bu temanyň üstünde aslında gowy sorak berdim, gowy edip ýatlatdym. Halkyň içinde gelip bunu beýle dogurlamaňyz, bizi dogry ýola düşürmäňiz, hasem gowy boldy.
esasy sözler aýtmaly boldy. Bular diňe oyun oynaýarlar, adam aldyarlar. Bolan başga edýän işleri ýok. Sag bol Orajan, Tahirjan, sag bol şonuň üçin. Azatlyk kimin? Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allah'tan Hudaýdan özüň halkymyza iman ver, güýçli, kuwwatly iman ver, azylyk, jebirlik ver ve şol amala aşanyny bizim bir-birimizi, hemmämizi göz ýaşyny aglaşyp, bögülüşip, aglaşan halkdan eýle. Aglaly, söýüş, begenç, bagyt göz ýaşlary döküp aglaly begencimizden ýurdumyza zalim ütken wagty. Şu aýda indiki boş güýni goýjak bolýan. Olam nämerizde kakanyaz diye Allah verdi itken diye kakanyaz verdi. Benim Qur'an'ı kimin näleri neşler. Şuaz ýerde bir otyň kelim Qur'an'ı tamam goýdym aýdan bolmaly ýa hakynda. Ejelerimiz var, Käbelerimiz, ejelerimiz var. Allah jap barlaryň ömrü uzak bolsun. Geçenlerin yatan yerle yaktı olsun, ehli yatanların. Kelim Qur'an'ı ağlarlar diye. Kim o diye devlet yani. Emrizden şu diye. Yani Allah büyük ya. Biz yolumuzu seçtik, bize sizden gerek değil, başkasından gerek değil. Bize Allah var yeter. Biz Allah'a verin sözümüzü tutalım. Gerisini Allah kerim. Kur'an-ı Kerim haktır. Allah Teala'nın cenneti, cehennemi haktır. Onun için cehennem boşuna yaradılmaz. Cennetin boşuna yaradılmaz. Bu dünyada her bir bendenin etmeli bir hayırlı amalı var, hükmünü soğulan. Boşuna gelemiz bu dünya. Allah layık olup bileli, Allah bizime razı olsun. Başka derdimiz yok. Yaş dökülür. Allah büyük abi. Sen özünü Nostradamus sayyan bileme. Ömründen görücüden Allah kerim. Allah hayatısını kılsın inşallah. İşte ayda cühid diyenlere cevap veresim geldi ya da cühid. Hey Allah'ım ya Rabbim, eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü Muhammeden abdühü ve resulühü. Eğer bizim durmuşumuz, yaşayışımız hayırlı değmeyecek olsa, Müslüman halkı, ümmeti Muhammed adamlar için bizim canımızı alıp, bizim hayrımız diyecek olsa, bizim ayağımızı yakın zamanda inşallah Müslüman'a bastır. Allah'a ekber. Kıpkırık andiçen adamı halamıza ömrümüzü böyle andiştik. Kasam ettik. 2010 yılda. Kasamına yeterlik. Ben bilen, Allah biliyor, kasamımızı bilen. Bize yeterlik şu. Mesela arzu edip oturuyorum. Size aytacak bir gepim var. Köp kovu verin. İtin dileği kabul olsa da gökten sümk yağardı. По всем направлениям. Да, здравствуй, Намерин. Mehmet dostum geldi. Салям алейкум. Алейкум салам. Хотя правильно не мусульманину как здороваться? Да как хочешь здоровайся. Салам алейкум говори, мерхаба говори, шалом говори. Как тебе нравится? По-бурятски здоровайся. Сейн. Здравствуйте, может по-русски сказать. Ты же русский. Ты у тебя уже красуешься здесь в интернете, уже с формой ФСБ, блин, тебя показывают везде. Так это
У меня личный сталкер есть здесь, в Варшаве, короче, бывший мент, который, значит, внезапно после того, как в Чечне там, значит, в путинских войсках служил, принял ислам. Да. Давай Мечеть ходит возьми здесь. себе в радио сразу тоже. Садись, садись. Что, какое радио? Ну вот. Рассказывай, сколько влезет. Видно тебя? Приветствую. Видно? Видно, видно. Окей, слышно, когда тебя. Да я все пытаюсь, это тоже надо, как его, прямой эфир. Да. На И YouTube-канал. сегодня у нас в гостях Зуртан Халтаров. Последние 2-3 минуты пришел. Добрый день, Зуртан, добрый вечер. Спасибо, что пришли. И, конечно, через несколько минут я оставляю эфир вам. И надеюсь, у вас будет очень хорошая и красивая передача. А я со всеми прощаюсь. Bardzo wszystkim dziękuję. İzleyiciler Allah'a emanet olun. YouTube'da devam ediyor. Yeni радио yapıyan Mutaryan. Зуртан достумузун кезеги. Что происходит в России? И когда уже народы, которые находятся в России, буряты, татары, уйгуры, башкиры и все остальные, начнут уже объявлять, что они суверенные, независимые государства. Давайте, давно пора уже. На самом деле уже давным-давно объявили, многие объявили. И Бурятия, она с момента развала Совка и образования Российской Федерации, она тоже была суверенной, но пришел Путин, и у всех национальных республик эту норму изъяли. То есть они продавили это через... Но ситуация смешная, то есть это не конституционное решение, потому что с 1 по 3 статьи, не статьи, а главы Конституции, они могут изменяться только методом референдума, методом Конституции. И даже если туда какие-то вносятся изменения, да, они должны определенную процедуру проходить. А там была просто такая хитрая процедура о том, что Верховный суд, Конституционный суд, точнее, в каждой республике. Могу я вас на секунду, уважаемый Зиртан? Мое время кончилось, вы знаете, давайте я быстренько его выключу, а мы можем продолжать этот разговор на YouTube-канале Муралы Гарагумлы. На YouTube можете зайти и прямо сейчас уже нас слушать. Или же продолжать слушать на Ими радио, потому что Зуртан тоже будет продолжать. Да, вот сейчас я слышу, что Андрей сейчас пришел. Tak wszystkiego najlepszego. Niech będzie pokój światu, pokój w Turkmenistanu, pokój во wszystkim światu, inshallah. Свободу туркменскому народу. Спасибо, аминь. Ты выключи один этот микрофон-то, микрофон выключи, работает. Какой-то из микрофонов работает. Ну, все выключенные. Вот я бью по микрофону, он работает. Я не знаю, что произошло. Давай Самира зови. Ага. Надеюсь, не на это. Ой. О! Приветствую, мы в эфире. Здесь YouTube-канал работает. Да? Но, так что чувствую, это, камера вот на YouTube, так что это еще Сердар эфир идет. Слушай, а что-то у нас заценили. Ale nie wiem, Нам nie нужно słyszeli. раньше закончить, потому что там женщина. Nie, Трибуна есть. no jest taki Я dzień. нисколько не возражаю, потому что нам по-моему, сейчас с Дмитрием надо пообщаться будет. А завтра я хочу. Może to wyrobić w samej stronie. Я приглашал. Вот. И, соответственно, Приятность полезна. да. Нет, ну завтра уже чисто приятно. Teraz tam gra coś, czy nas słuchają wszyscy? Dobrze, ale to, że nie, to jest to. to też nie skończymy. Tak. Zapisz. Zadziała automat i tak zaczęło.
Почему-то эти работают. Микрофон вот этот работает. Микрофон. Фореза. Хто це то, що? Ну, як хто тут? Ну, я тут. Так, це ж ти кажеш, що той... Ні, спокійно. Знаєш, що я так вирішив. Добре, добре. Наступним разом видиш, якісь є проблеми. Добре, такі. А запиш твої обов'язки. Так, ти вниз опустил. Так ты его не записывал? Кого? Аудицию. Ладно, да. Нет, я ее включаю, потом ее еще раз сохраняешь и выключаешь. Два раза сохраняешь ее. День добрый, прошлый раз. У тебя эфир еще идет здесь. Гости, это вас познакомили, да? В прошлый раз, да. Да. Сердар. Я еще в эфире же сижу, блин. Сейчас я вам тут все почищу. Как вы сегодня прям рано пришли, не верится. Всегда опаздывают. Андрюха. В общем, вот. Мы постоянно приходим вовремя. Ага, я знаю. В общем, вот. Можете обращаться здесь в прямой эфир. Не знаю, сколько там у нас людей сидит. Кто-то сидит вообще? Кто-то сидит? Так. Флешка. Да, такое. Блин, а я сегодня заболтался, засиделся, вообще целый. А может, ты еще сегодня взяли тяжелки? Я сегодня в ЦВК был. Ага, учились? 800 поставил, можно не свою чувствовать. Что там было? Нет, там не учились, я там это... Просто сам пошел. Чекинг это делал. Там посидел, поработал просто. Не. Прикольное место. Пришел и обратно. Крутишь потом, короче. Ага, а я в тот раз только для этого туда не пошел. А вот ты сейчас. Так. Да. Федеральные республики, да? Ладно, все, начинается. А это уже когда ты выходишь, ну, соответственно. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня Евгений Радио. Снова с вами Руслан Полтаров, Дмитрий Гурев. У нас в студии Дмитрий. Он позже представится. Сейчас пока послушаем бурятскую музыку. Ах, бурятская музыка. Так, шла нет? Что-то не пошла. Это другая, тут же два этих экрана, короче. Мелодия просто. Так. Блять, тоже надо подсоединить. Ладно. Что, какое-нибудь это продолжение банкета-то планируется, нет, сегодня? Или мы сегодня разъезжаемся? Сегодня разъезжаемся, короче. завтра как бы уже завтра еще на случай. Да, там вот эти замороженные грузы я тоже увожу сегодня сейчас отсюда. Они здесь, да? Да, и завтра их же в таком же замороженном состоянии. Домой привез. В общем, как договариваемся, мы через них долебем или да? Наверное, целесообразно через Липу, потому что, ну, как бы, что там, какое-нибудь винка, пиво, там, хлеба же вообще попросит, как обычно. Да. Класс. Это... У меня точно такой же портретник на Зин-2. Вы что, женами снова поменялись? Нет. Нет. В этот раз его жена осталась вопросы. С Ники пишет, поскольку сбор. Ну, я предлагаю пораньше туда поехать. Какой смысл? Да? Если, ну да, если мы скачаемся, ну ладно, конечно, да, пораньше. Не знаю, как ты, но ничего не планируем, в любом случае. Мы лучше потом, как бы, делать, в следующий день если там будет продолжение банкета. Ну, я не знаю, там, наверное, меня нычество там не оставят, короче, я думаю, со своей подругой будет. Там родители вышли из доверия.
Подожди, а Да я же сам не остался, если бы я тогда не перебухал. Слушайте, вас тут слушают, вы знаете, да? Вы в прямом эфире в Ютубе тут местно сидите, секреты свои рассказываете. Удачи. Сори, давайте, приятного эфира. Так. О. Объявление. Ивана. Так, и разу, здравствуй. Hej, hej. Cześć. Jeszcze nagrywam na żywo, jest problema? Będzie problema, czy nie? Live'a na YouTube. Nie, to zaraz skończę to. Niech widzą ludzi, jak jest taka sytuacja w Polsce dobra. Tak? No oczywiście jesteśmy na żywo. Dimi radio, pasztetik? A, to. Z kapustą. Okej, dziękuję. To sama robiła? Nie. Nie. Nie sama. Gotowy. Tak, dzwonię do pana. Nawet nie z Biedronki. Nie. Ale ręcznie. Bismillah. Robione ręcznie, bo tak nie zaprzyjaźnione. Gdzie przybywa? Kapustą mówiła. A co zrobiliście? Polscy nie kłamią. Kobiety najbardziej nie kłamią. No. Dzień dobry, pana Iwona. No rzeczywiście, tak, z drugiej strony. Oi, arkadaşlar. Bugün Tunisya'dan arkadaşımız Samir, radyonun yol başçısı. Bugün Pani Ivona, dinlediniz yani. Sağ olun, Allah'a emanetsiniz. Türkmenistan'da görüşeceğiz inşallah. Tepkiler değişik oldum ben. Evet. Внес. Şekil yapacak bir ön yakınlar. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun. İyi ki varsınız. Varyasınız ipolu Türkmenistan'da inşallah. Allah'tan dileğinizi eksik etmeyin. Dileğinizi eksik etmeyin Allah'tan. Kalanlar nasip olsa hep beraber görüyoruz. Kalyanan bareken beraber.